Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 17 dekabr 2023 ýyl hepdäriňem şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu gün meň bilen duşukda, siziň bilen ýa-ni gepleşikde ine Muhammed Ağa, Muhammed Döji. Muhammed Ağa, salamu alaykum. Salamu alaykum, wa alaykumussalam vatandaşlar, salam Murat. Salamu alaykum, ýene bir gerek. Hormatly vatandaşlar, biz şu gepleşigimizde Türkmenistanyň diktator prezidentleri öz hojaýyny çalyşdyrar diýip şu arada gürleşer. Biz soň ýa-ni Türkmenistanyň içinde bir kanunçylyga garşy, ýagny syýasy aýdan tutsalara garşy biz ýa-ni öz bölümimizi dowam ederiz. Şoňa garşy ýa-ni çykyşymyzy dowam ederiz. Şoň üçin bir-birden başlaýyn. Hormatly vatandaşlar, şu gün biziň bilen efirimizde ine Gurban bilen Serdar gatnaşýar. Biz sözü Gurbanlyğa bereli. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanly Berdimuhammedow. Söz sizden. Aýdyň. Hormatly adamlar. Men boljak işe diye çäre ýok diýipdirler. Bir bet basyly duşanyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda daýary ýokdur. Eger durmuş mesele çykaýsa, näçe Daşary işler ministriniň wekilleri Angarda ýagny Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilerdi. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady eder. Ine Muhammed Ağa her gepleşige ine Gurbanly gatnaşýar. Tebe halkdan galmajak bolýar, öz ýa-ni pikirini aýtjak bolup. Siz bilýäňiz, özü bir star adam Türkmenistanyň içinde model ýaly gezip ýör. Şu ýaly özüni diktatorlygyna düşünmän, kellesi giden bir idiot Türkmenistanda dolanyp ber. Hormatly vatandaşlar, gelin biz gepleşigimizi başlaýyn. Siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistan öz garaşdyrlygyny 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna aldy. Öz bir taraplygyny bolsa 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna aldy. Ýöne bu alınan garaşdyrlyklar diňe kagazy ýüzüne bir taraplyk alnanda bir taraplyk dünýäde parahatçylyk we awadançylyk saklamak üçin Türkmenistana berildi. Ýöne gynansak da diktatorlar bir taraplygy diňe halkdan bir tarap bolmak üçin we özünden güýçli bolan güýje, ýagny beýleki prezidentler diktatorlara ýa-ni taraply bolmak üçin aldylar. Ine biziň bir taraplygymyz. Biziň bir taraplygymyz bize nede Türkmenistanyň daşyna çykmanyň mümkinçilikleri berýär, ýagny hiç ýyly wizasyz, hiç ýyly ýa-ni Russiýadan alman ýa başga döwletlere wizasyz gezmäne mümkinçilik berýär. Biz bir taraply alyp ýakyllyk. Biz bir taraply alyp ýa-ni diktatorlara taraply bolduk. Gynansak da. Olar bolsa halka göre bir taraply bolurlar, halktan bir taraply we özünden uly bolan ýagny güýçlere Putin bolýa, Erdogan bolsun, ine şolara taraply bolurlar. Ol biziň Türkmenistan hökümetiniň, Türkmenistan döwletiniň behwitlerini ine şu ýaly garaşly öz hojaýynlaryna satdylar. Hormatly vatandaşlar, ünseren bolsaňyz iki sany halkara netijeni niýasyň alyp beren garaşlygy we bir taraplygydyr. İki sany atalogul Berdimuhammedowlar hiç ýyly üstünlikleri ýok. Bular ne daşary syýasatda bir zat gazanyp bilirler, ne içki syýasatda Türkmenistanyň içki syýasatyny düzedip, ýagny ya ykdysadyetini, ya sosial syýasatyny düzedip bir zat umur bilirler. Ýöne buların bir gazanan üstünlikleri bar. Şu arada biz aýratyn gürrüň bermesek bolmaýar. Ine bular öz şäherlerini gurýarlar, Arkadak şäherini. Bular kakasy ogluna prezident wezipeni padarka berýär. Ogly kakasyna milli lider statusyny padarka berýär, konstitusiýalar üýtgözüp çalyşyp. Ine şular iki sany atalogul kezzaplar diňe öz özlerini padarka berip, öz tohumny, ýa-ni Türkmenistanyň içinde
kanundan aşağı, yani konstitusiyadan ýokary goýup Türkmenistan şol urdan barýar. Ine hormatly watandaşlar, men size bir kiçik video görkezýän. Muhammed Ağa, siz ünsüren seýredin, onsoň men sizden ýanky sorajak şol videoň meselesi boýunça. Ine 2017-nji ýylda ýadyňyzda bolsa 17-nji oktýabrda ine Gurbanguly ünsüren ine şu ýerde üns berilme bolsaňyz, hormatly watandaşlar, Muhammed Ağa ine 2017-nji ýylda 11-nji oktýabrda Gurbanguly Türkmen itini Putina padarka berýär. Şunuň bilen öz wepalygyny ýa suud edýär we men ine Putiniň guly diýip ýa boyun alýar. Olam elbetde Putin'e muňa ýanky gaýtaryp Nevskiň 2-nji derejeli Aleksandr Nevskiň medalyny berýär. Ol Russiýanyň gerowy ýaly bir şo derejede ýaly bir medal. Ine o medaly şol Russiýadan almaklyk sen watanyny satmaklyk bolýar. Mysal üçin şo medaly Takaýewa hödürlenende Takaýew doly şolary düşündirdi. Men o medaly alybiljekkä sebäbi başga bir döwlet oraya uly derejede maňa medal berse diýmek men öz ýanky döwletimiň, öz watanymyň, öz ýanky alyp barýan işlerindäki ýolbaşçylyk ýanky sırlary şu döwlet satdygym bolýar. Onun üçin meniň öz ýurdumyň medallary bar. Men sag bolun, Taňry ýalkasyny men alybiljekkä diýip ýanky şuraya jogap berdi. Ýöne Gurbanguly hem medal alýar, hem itler padarka berýär, öz wepalygyny görkezýär. Ine bul bir mesele. Ine şu meselede Muhammed Ağa size sorak. Şu men aýdýan zatlarym şu çynmy ýa-da bul bir ýanky gaty bir güýçli bir mesele güýçli seredilip bir netije çykarmaklykmy? Ýa-da dogrudan şu siýasatda ine şu ýaly o Rus döwletine medal alýan bolsaň, wepalygyny görkezýän, özem uly derejeli medal alýan bolsaň, Rus döwletiniň ýolbaşçyna Türkmen alawaýyny padarka berip wepalygyny görkezýän bolsaň, onu dogrudan şol iki sany hadisa Türkmenistanyň ýokary başy wezipetindäki işleyen adam Türkmenistanyň behwitlerini satdygy, Türkmenistanyň behwitlerini şol adama ýa-ni Putina garaşlygyny görkezýär şu iki sany hadisa. Şunu düşündirip berseňiz. Selamun aleyküm vatandaşlar. Murat, eger ruhsat berseň şol bir taraplyk hakyna bir degişli waka bolup otdy, şu hakyna bir kagyd aýdaýyn, ondan oňa geçeýin. Ve bir taraplyk diýmek şäherki dünýäde absolut manasızda. Sen näili bir tarap boljak, hatça goňşy döwletiň bir-biri bilen urşup otdy, sen hem sesiň çykarmany oturjak. Ya bir ýurdun içinde sen watandaşlaryny, dindaşlaryny ya bir halky çağalar öldürip otyrlar, a sen hem sesiň çykarmany oturjak, o men şo bilen işim ýokdy. O nähili döwlet. Yani hiç de adamın pozisiyam yok. Yani ölü. Ölüden hiç tafavut yok. Häzir İran'ın içinde bir ulu waka gidip otur. Türkmenlere degişli. İran'ın hükümeti eyni İsrail yana, Sehyonistler yana Türkmenlerin tanrı, Türkmenlerin yaşayanını adalçık bolup şol İsrail'den kopya alıp täze bir şäherçe vurup otur. Türkmenlerin yerinden alıp. Şu tağın 48.000 jaýly, yani bir 48.000 adamlyk jaý ýaşar ýana 10.000 tane apartman etýär. Bir şäherek de öldürüşüne bir şäher. Şoňa da hemmesini kimleri getirecek bolýarlar? Şiileri getirecek bolýar, zabylları getirecek bolýar. Zabyllar bilen Türkmenlerin arasynda da hemişe dawa bar. Şu adeçeni hükümet hem şonu bilýär. Şu Türkmenlerin tanyny adalçyk bolup
Türkmenliň territoriýasyna başga halky getirdip hemişe bir bilen uruşturjak bolýar. İsrail'in edişi. Inni Türkmen döwleti bolup kaptanlyk goňşulukda hiç bir arasında hiç de adam yok. Ne dağı var ne neme var. Diňe açyk granitsa. O tarafta da öz vatandaşları Türkmenle yaşap oti. Şuna ne hilliten reaksiya görkezjek. Haýsy wejdan bilen sen şu İran hükümetine aýtjak sen şu taýda bizim vatandaşlarymız var ertikun şu etýän fiýatatynyň netijesi ol İsrailde görüp otyp. Sen hem şonu etme. Sen eger öz halkyna burada etjek bolýan bolsaň şolaň öz ýaşaýan ýerlerinden gitde urda bera. Ya sen berde vuracak bolsaň Türkmenler üçin bera. Hem üçin sen başga halkları getirip şu taýda vurjak. Şu atlım İran'ın içindeki Türkmenli ahurlarından tutta inteligensiýetine çelin hemme gurrunlary şey. Hemme edaralara barýarly şonu etme. Erti uruş bolar ştada, kan dökülşük bolar. Ýöne Türkmenistana bir tarap dip indi durmalym şu. Şol üçin bir taraplyk diýende oň manasy ýok. Hiç ýyly Türkmenistany peýdasam ýok. Gaýta bir diňe özüni hem zatlardan ayırıp maňa zat diýmeseňiz bolýar men öz halkyma edenetligimi edeýin siz şo bilen işiňiz bolmasyn sizem näme etseňiz edin diýip aýtdygy. Şol üçin watandaşlar bir taraplyk diýende biderek oňtun hiç gurrun edip otur. Endi ýanky neme? Birinciden şu akbagyň, şu nadanyň hiç adam kärçilikden dünýäde geçip duran zatdan hiç ýyly habar ýoklugy. Eger Ýewropa döwletlerde, Kanadada, Amerikada içi şeýtirip tutup görkezseler şo taýda şoňa jinaýat işini alýar. İzdivательство над животным. Şonu ýa tutmaýar. Bu akmak şonun bilen. Inni ikinci Putin näme etdi Türkmenistan çünkü şu ona padarky berer ýa. Näme eden hyzmaty bar Putin? Türkmenistana birdat urup berdim, näme etdi? Diňe Putinin eden hyzmaty Berdi Muhammed'in edenetdiligine ruhsat berýär, dünýäde men seni gorar bar näme etjek bolsaň et, bana getirmeli zadyň getirdi. Bolly. Şol üçin men sen gopaly itin diýip it padarky berer. Başga hiç manasy ýok. Inni Putin näme üçin muňa öz orduslarynyň gahrman medalyny berdi. Sebäbi Putin öz halkyna aýtjak bolýar, şuda men itimdir diýär. Men hyzmatkarlemdir diýär. Şol üçin men medal berýär. Bir de bar, şonu bilýär, şu askar berýär. Eger Kazakstanyň prezidenti ýanyp özüni durup gepini aýdyp bilýän bolsa, aýtýarlar. Biz şonu aýdyp bilen atmaga gerek geldi. Şondan atkazam edip bilen. Şeýle bir nalajedeýin bir haramdadan biri. Bidiňe Türkmenlere, ejizlere ganymady. Şol üçin biz haramdada diýär. Şondan başga hiç ad dakyp bolanak. Öz halkyň duşmany bolup, näýini sen bir ýurdun içinde men şu ýurdun başı prezidenti diýip aýtjak. Hiç şondan çekinen agam, utanmanam şol atlary etdi. Şol üçin men garaýşym şu mesele. Sağ olun Muhammed agam. Muhammed agam, men ýene bir video görkezýän indi bolýar. 2017-nji ýylda ýene bir gedek Gurbanyl Berdi Muhammedow özüniň Putinin itidigini, Putina taraplygyny görkezdi. Indi 23-nji oktýabrda, 27-nji oktýabrda, ine 2023-nji ýylda Serdar Berdi Muhammedow näde? Başlaň ine häzir efira Serdar Berdi Muhammedow goşuljak bolýar. Menden haýyş edýär, efira alyň diýip, şonu bir alan Muhammed aga. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdi Muhammedow sözsüzden aýdy beriň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny,
ve bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhammedow. Indi Muhammed ağa yeni bir video göközjek bolýan. Şu ýerde ine ünsverin bolsaňyz, ya 1 minut. Ya muna gördük, ine şu ýerde ikinji video. Ine şu ýerde de Muhammed ağa ünsverin bolsaňyz, ine Serdar Berdimuhammedow. Rossiýada Putin ölmedi diýip bir topar ýanky maglumatlar gelip çykyp başlady bolýan. Putinin gowşanyny görüp derrew ylgap ýanky Türkiýanyň ýolbaşçylygyna Erdogana, Recep Tayyip Erdogana ýanky it berýär. Sebäbi bular näme şu zatlar edýär, näme it berýär. Ýagny Putina, Erdogana sebäbi halk bulary bir günü aýyrjagyny bilýärler. Şunun arkasında şu ýaly Putin ýaly Erdogan ýaly güýçli bolmasa, halk bir günde şolary aýyrýar, sebäbi halk şolary saýlamady. Şol halky allap geldiler öz wezipelerini. Bular ýokarda bir-biri bilen top oýnaýarlar. Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedow. Konstitusiýany ulanyp bir-birine padarka berip, ýagny öýlerini iň konstitusiýadan daşary, ýagny ýokary derejede tutup, hiç konstitusiýanyň esasyna şol ellemedi ýaly kanunlar çykaryp, şuraya halkın içinden saylanyp, ömürlük şu wezipelere geldik diýip ýanky hereket edýärler. Ine şoň üçin şu bir kanun hereketlerine hökman arkasynda güýç durýar. Ýagny Türkmen halky galanyna daşa ýurtdan güýç gelip Türkmen halkyny basar ýaly şuna itler berýärler, aýaklaryna ýykylýarlar. Siz gören bolsaňyz, Gurbanguly Niýazowyň ellerini owşap ýören bir kezzap. Bu ne milli lider bolýar. Birinin elini owşap ýören, Türkmenistan üçin bir zat edip görmedik adam ne milli lider bolýar. Men şoňy düşünemok. Ine şu video senin dünýä garaşyňyz näili? Muhammed ağa. Gözde bir ýanky aýtýaryň dogry gabat gelýär, dogry. Putin dünýäde awraýdan düşdi. Onu hemme kişi bilip otyr. Hatta Putin Ýewropa döwletlerine gidip bilen. Hatta Lavrowy Ýewropa gidip bilen. Şol üçin ors diplomatlary inni muny gollap bilen akla. Muňam dünýäde alan borçnamalary bar. Borçnamalaryny hiç wagtda dogry ýerine ýetiren şu näçelin allap gelýär. Şol üçin inni demeýler ors diplomatlar muny gollap bilmejegini bilýär. Şo sebäpden hem inni hazaýlaryny, ýani öz eýelerini ütgetýär. Inni men ordan iti boldum, hyzmatçy boldum, inni men teň Erdogan teň hyzmatkaryň diýip. Men wepaly itiň diýip, inni hazaýyny ütgetdi. Şol üçin belli hemme kişide belli. Şo sebäpden bärde diňe bir zat bar. Ne Erdogan muny halas edip biler, ne Putin halas edip biler. Eger dünýädäki bar normativleri bozup berdi. Eger öz halkynyň garşyna jinaýet etdi, onu hiç zat halas edebilmer. İran'ın hükümeti pikletiyede hava, dünýäde pulu var, orfiyet var falan var. 3-4 gün bundan önce İran'ın prezidenti, häzirki Tayland'ın prezidenti Şveytsarya gitmeli. İki tane adam arda yazdılar, şu İran'ın häzirki prezidenti 30 yıl bundan önce türmedekileri kıran delegasyon agdasıydı.
şonna bizim karnaşlamızı atı verdi, öldürttü. Şu deyip arda yazdılar. Şol için gidi bilmedi. Şon karşısına häzir cinayet işini kaldırdı. Häzir dünya günne yütkeye. Kim öz devlet borcunu eğlenip de öz halkının karşısına cinayet etti, onu halat edip bilecek zat yok. Yönetine bizde häzir yetmeyen de bizim halkımızın häzir ayağı kalmadığı için. Häzir täze adamla öňe çykyp hereket etmeýänligi üçin. Häzir biz öz hereketimizi ýygnap bir pikire uğurtdyryp daşardaky eçerdäki güýçleri herekete salyp halka ayağa galdyryp bilemdi. Näçe şonu köp galdyrsak bulary halas edip biljek zat ýok. Şol üçin Berdimuhammed şunu bilip goýdy. Geljekde hökmen eden cinayetlerinin önüne. Hökmen jogap bermeli bolar. Şondan sıpı bilen adam yok şu mesele. Şol üçin şonu bilasın. Sağ olun Muhammed ağa. Gaty düşündürdüňiz yerlikli. Doğrudan hormatly vatandaşlar. Gurbangul Serdaryň wezipelik ömrü diňe bize bagly. Putina da däl, Erdogana da däl, diňe halkymyza bagly. Şoň üçin biz hereketler ýatyrmaly, hereketler mundan meter güýçler gitmeli, ýöne akylly hereketler bermeli. Endi biz halka esasy ugurlary göködüp, halk bilen ýuwaş-ýuwaşdan nägeliklerimizi bildirip, ýuwaş-ýuwaşdan biz öňe çykyp, köşküňe baryp şolary tutsak etmeli. Başga gaçy ýok. Türkmenistan ösülmeýär. Ünserin bolsaňyz, soňky 17 ýylda, soňky 32 ýylda diýsem bolýar, hiç tat edilmedi halk üçin. Demek öz döwletini kurdular, öz döwletine ul wezipetini kurdular, öz wezipetinden perişte ýaly konstitusiýanyň ýokarsyna çykardylar boldy. Başga gaçy ýok. Soňky 17 ýylda ýa-ni ataloglar, bular wapşe guturan narkomanlar. Bular Türkmenistany ösürip bilmeýär. Şu neçelli konvertasiýany çözüp bilen oklar. Konvertasiýa ýok Türkmenistanda. Gülkünç bizim daş döwründäki döwletlerde alın ýan uruşdan çykan Afganistanda konvertasiýa bar. Ýa-ni Azerbaýjan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Kazakystan, Täjikistan hemerde konvertasiýa bar. Kyrgyzstanda tebi baýlyklar ýok, konvertasiýa bar. Kyrgyzstanda tebi baýlyklar ýok. Kyrgyzstanda internet bar. İki zat çözüp bilen ok. Konvertasiýanyň interneti. Ine şurýaly akmaklar Türkmenistan'ı üstürýär, günne çykyşlar edip kabinet ministrleri geçirip bir topor Türkmen ýanky ALO programmaty, Watan programmaty ine Türkmenistan ösýär, ine bizim ýanky ykdysadyetimiz ösýär, siýasatymyz ösýär, Türkmenistan günne tilan ýa hormatlan ýa diýip aýdýarlar bolýan. İkinji zat çöp bilen oklar. Bu zatlarym Türkmenistan'ın ykdysadyetiniň motorlarynyň esasy, ýagny uğurlaryny yürütmek için esas instrumentler. Konvertasiya, birinci, ikinci internet. Sen näme Türkmenistan internet östürecek? San teknologiyasy ýaly ösüp bolan ok. Sen injinier bol, molim bol, okuwçy bol, ýa-ni ministersiýada işle yerlerde nevit gaz bilen, önümçük bilen meşgullan internet olmagy hiç tat ýok. Hatda köçede sürüp ýör, maşyny sürseň GPS bilen ýa köçe tapýan. O näme biz öseli? Konvertasiya ýok. Ykdysadyň esasy instrumenti, ýa konvertasiya, valutanyň ýürüyişi, bizim milli valutamyzyň, milli manadyň ýürüyişi ýok. Bizim san teknologiýany östürýär, täze teknologiýa girýär, internet ýok. Maskaraçylyk. İki sany idiot A harpyna şermenle Türkmenistan şuny getirdiler. Ananyň imsim otursak mundan meter bar. Hormatly vatandaşlar, belini biz başga tema geçelim. Şu atalogul boýunça belli. Bedine kalmaly, başga ýol ýok. Muhammed Ağa'nın gowgörüň, Murat Gurbanov gowgörüň, Muhammed Ağa'nın ýigrenin, Murat Gurbanov ýigrenin on hiç il tapagy ýok. Bizim pikirlerimiz bilen ılalaşýan bolsaňyz kalmaly. Biz bärik size ideýalary düşündürip size ýa siýasat düşündirmek üçin gelýär. Biz size şu zatlary düşündürip sizin kelleňizde, sizin gözüňizde bolup geçen hadiseler düşnükli olar ýaly biz çykyşlar edýär. Biz sizi östürjek bolýar.
Ýöne watan programmasyny seyredip ýa-da bir tama sygylyp 5-6 bolup ritmli oýnap, aralçy günüňizi geçip ýörseňiz, oňdan hiç zat bolanok. Men dün gyzymyň spektaklyna gitdim. Men gyzym Muhammed aga tans bilen meşgul bolýar. Gitdim, şo ýerde bir zada üns gördüm. Biz Ýewropany hiç wagt ýetmez. Bular duran wagt, bular ötýär, gününden ötküp otýar. Mysal getireyim. Tansa gatnaýan çağaçyklar çykyş edýär, konsert boldy. Ve tansa çağalaryny getirýän enatalaryň çykyş edýär. Özüçe koreografiýany düzüp, kreativ ýa-da ötýärler. Bizde bular ýatdamy. Bizde çağan tansa hep bolanok. Tansa berýärli ýoly onu talap bilýärler. Tansa akaderiýal molim ýok. Men başga zatlara gurulmadım. Ýagny kultura, jemgyýeti östürýän zatlar, bizim asudulumuzy, bizim moral taýdan, bizim derejemizi galdyrýan zatlar ýok. Diňe bozýan zatlar bar. Onam sag bolmasyn Gurban Berdimuhammedowyň bihepçiligi Türkmenistana sink gitdi we onuň doguny arnaşylyň bihepçilikleri. Hormatly watandaşlar, biz ikinji temaga geçeli. Yine ikinji temada men size bir kiçik video görkezjek bolýam. Bizim bir gahrman şu video geçmekak Muhammed aga yine meýerlik Allah Muradow boýunça yine şu olun Russiýada gitdi. Şunu ýanky ýerli hökümet alyp gitdi. Şu Türkmenistana gitdimi gitmedimi biz bellimiz ýok. Ýöne gynansak da ýene bir aktivistimizi allar. Şu ykbal belli däl. Şu ýene bir adam goşuldy bizim ýanky syýasat soraga garşy görüşimizdäki atlaryň arasyna ine meýerlik Allah Muradow. Hormatly watandaşlar, ine meýerlik boýunça protestler, ýygnaklar, zoomlar, hatlar ýazmaly bolsa goşuluň, oturmaň ýa-da ursiýetdäki ýaşayanlar şuny ýagny Russiýa hökümetinden sorap bolýar. Şo ýerde ýörüýte adamlar işleýämiş, şolara goşulundy, ýa-ni hereketler edin. Allah Muradow şoňun meşgul bolýar, şoň bilen ýa-ni kontakta ýerip kömek edýärler. Meýerlik Allah Muradow hakynda. Muhammed aga, şu meýerlik boýunça sizde de maglumat barmy? Bir üýtgeşik. Men üýtgeşik maglumat ýok dogry. Bende şu bir Allamrat bir neme koydu, video koydu. Şonu kakası bilen gepleşiyor Allamrat meýerlik berdi. Kakasyna şu wayanly kamatlardan mı şu Ablastnoy şu mesni jaň edip aýdypdyrlar geldi diýip getirdiler diýip. Türkmenistan geldi mi diýip? Geldi diýip hawa kakasy aýdypdyr, Türkmenistana getiripdirler diýip. En soňky habar şol. Ýöne ştada bir gynanmaly zat bar. Şu katastrof, yani bizde ýa-ni gyzymy tansal gitdim gördüm, bulardan ýa-da alýak diýermi? Şu sistema biziň halkymyzy dargatýar, ýurdumuzy dargatýar. Gör, öz ogluny ogurlap orsiýetden getiripdirler. Şoň nirdeligini soramana kakasy gortýar. Allah Muradow telefonuna aýtýar, bar gida diýär, ýaşuly bar sora şon bil sen ogluňa sen. Ay men ejesem kesel bolup ýaty, menem kesel bolup ýaty, näme deýin? Bize hiç zat jogap beren akla falan. Şon gidena. Gende biziň halkymyzy şu sistema gaýta berdi ýurtda sen protest etmäni öwretýärler mekteplerde. Näýli öz hak hukukyny goramany öwretýärler. Men çağamyň nemesinde mektep oturanyna baramda näme diýerler? Bize bir adamy gerek diýe täzelik girdip bilsinler. Hökümet ýol başçylarynyň sorag edip bilsinler. Şonuň ýanlışlaryny aýdyp bilsin. Bize şon ýanak studentler gerekdi. Biziňkiler näme? Bir kahraman oğlan öz ýurdunyň ýagdaýyny bilip, daşar ýurtda studentleň kösenýänini gözü bilen, özü teni bilen duýup, şoň sebäplerini bilip, talap etýär, studentler ştady okuw dere ul bolup berler, açlygyndan tenini satyp berler, gyrlyşyp otyrlar. Avariya düşüp näme etjegini bilmeýän otyrlar. Şol üçin şu hi bolmady, şo bunu uradym diýip çykan adamy indi kakasy aňyrda atkaz etýär.
Şu bir katastrof ve de şu adamda yani svetoidat yok. Ne şu dine imanı var ve de şu imanını alıptırlar. O Hudaydan korkana, o Berdi Muhammed'den korkuyor. Ve de korku yüreğine tarttır. Eceti sorat bilen men oğlum nir dedi. Öldürdünüz mi, vuruyanız mı, yençeğiniz mi diyeyim. Yani bir hayvanım öz çağatını koruyor. Sen görendirdin emmi yerde bak. Şu hayvanın çağatını sen de diyecek ol. Hannemet yani görürdün. İnni bir adam, akıllı adam, ve de şular bizim Türkmenimiz. Ve de şu haramdadılar, ve de şu haramdadı özlü Türkmenistan'ın prezidenti diye oturan adamlar, bizim halkımız şeyli bir hayvanla pese düşürdüler. Biz şu sistemi ayıracak oluyor. Şunun için şuları haramdada vatanın dönükleri binamızla divayet ya. Yoksa her bir adam, oy men çağam adım öldürüm bu. Neyme günah edem olsa ettim. Yönemin barıp üstünde durmalı. Kanun boyunca çare görün diyeyim. Biz Torat bilene çağamir dedik. Ödem bari eden günahım yok. Kaytım bir halkın kıyınçılığını çözüp otur. Konstitüsyonunu, pravalarını, konstitüsyonunu etmeli borcunu öz vatandaşlarının önüne edip otur. Dünyanın her bir kunceğine şun yanak adamlara kahraman diyorlar. Bu bolsa öz oğlundan atkaz ediyor. Gör bizim halkımızı ne dereceye getirdi. O zaman ne şu adama Türkmen diyecekler. Türkmenistan'ın prezidenti diyecekler. Şu sebepten burada bizim etkiyen işimiz hakiki bir yurtta öz halkını söyleyen, öz yurdunu söyleyen, öz çağasını söyleyen adamın etmeli işi nedir o diyor. Halkı biz öz vatan söylülüğüne, öz çağalarının önüne cevapkarçılığı, öz dinine, imanına öğürlük gelmeyini talep ettiği, şuna getirecek oluyor. Halk oyunun, şu yurt sizin önkü ece kakalanız, ata babalarınız şunu korap, kanını döküp, şunun kun bir Türkmenistan bolu bir adamın şun talap tüdü korkup çağanızdan atkaz ettir gelin özümüze gelelim, öz vatanımızı korayalım. Ve şun yani kahramanların biz korumalı, bizim borcumuz şun kun. Melik verdi yani adamları korumalı. Ruhsat vermeliler hiç kime. Şun yani kahramançılıklı öne çıkan adamları kösetirler. Şulara dil yetirdiler. Kimde kim şulan karşısında bir de yatmayan olsa, şun Melik verdiğin kakası yana korku keselini duşar bolup binamız bir vicdan bolan adamlar. Dinin vicdanının adam karşılıklı ece kakı borçluğundan atkaz etiyen adamlar. İran'la yani yakınlıkta bir tane ayal çağasını öldürüyor. Azerbaycan'dan karrı 70 neçe yaşında. Ve de kefen giyip men Tehran'a var yani. Ne mi etseniz ödüm bir canım var mı? Şuna alın sizi binamızla dikkat Ödemiş geçen ay 700 adamı İran'ın hükümeti mitinglere katlaşın deyip attı. Onunla da halk korkana. Şol için vatandaşlar biz kahramanlığımı değil, aktivistlerimizi korayalım, şolara dil yetirtmeyelim, şola hakiki yurdun gerçekleri, hakiki Ece Kaka'nın oğulları, hakiki Türkmenistanlılar. Biz şolu korumaklık bizim borcumuz. Şimdi dürlü fikirli olup bilir, hiç vakit ona demetme. Şu atlım Avrupa inni kaçıp gelen aktivistlerimiz var. Bir tofor binamız haramdadalar. Şunu Avrupa'da histerik derecesine getirip Berdi Muhammed'e hizmet etmek niyeti bilen şolara hücum ediyor. Şolara gün veren akla. Şu bile ne hemen tebut edecek oluyorlar. Siz eğer Berdi Muhammed'e bir zat diyorsanız Avrupa'da da size gün vermez diye. Şunu tebut edecek oluyorlar. Şunun için vatandaşlar Avrupa'daki
vatandaşlarımızı, aktivistleri, Berdimuhammed'in anarının kaçıp gelen adamları oraylayım. Şolara göwürlük bereylim. Şolar näçe biz orat bilsek, şolar näildi şu taýda ornaşyp bilseler, durmuşlaryny gowadyp bilseler, biz halkymyza bir zat bu diýek. Haramzada Berdimuhammed size hiç tat edebilmez diýer. Şol üçin gelin bilelikde şolar gollaydy. Sağ olun Muhammed ağam. Hurmatly vatandaşlar, doğrudan biz öz ýa-ni maşgaly borjumyzy ýerine ýetiremdik. Ine mysal üçin meýerlik berdikde eger inatasy gidip şoň ýagdaýyny bilip nirakdir, näme bolup geçýär arkasynda durmasa, birinjiden birinji bolup durmaly adamlar. Onda kim dursun? Birinji bilen şu inata barmaly, ýa dogunlar barmaly. Ine şu derejede bizi şu derejeye getirdiler, şu iksani binamız atalı oldu. Türkmenistan'a diňe ol iksdiýärler. Şol iksan adam şu ýaly siýasat ýöredip, ýanyňky ýallaklary üýşürip, ýanyňky öýlerine diňe wepaly adamlary üýşürip, ýürüýte vertikal sistema kurdular. Ne şu sistemany biz ýatyrmaly. Şoň üçin her kim öz dogunlaryna şunu gowurmaly. Barmaly, sormaly, aktivist bolsun, beýleki bolsun tapagy ýok. Ol adam öldürmedi. Ol problemalary görkedeýin mümkin prezident bilýän näler, kakasy milli lider bilýän näler diýip men görkedeýin biz ölüp ýörsäk diýip aýdan zady üýtgeçli adama aýtmady. Ya DVT toparına gelip koşulmadı ya da bir ýa-ni grajan aktivisti boldy. Siýasat aktivistleri grajan aktivisti boldy. Ine şoň üçin inatasy barmagyna gorkýar. Biz şu derejeden çykmaly. Men günekarlamy meýerliklerdiň inatasyny şeýle ol mesele diňe meýerliklerde de beýle kadamlarda da bar. Biz ine unutmaly, prezidentlerimizi gowurmaly. Dogun anlaşmalyny ýerinden durmaly. Başgalaç ýok. Birinji biz maşgaladan başlamaly. Maşgalaň içinde biz agdy birigip, bir-birini gollap öwrenmeli. Ondan biz köçü, goňşy, köçü, şäher, etraf, ýagny vilayet ve Türkmenistan. Ne şey edilýär. Men bäýerde siýasatçylar bilen ulaşýan. Olar maňa her wagt maslahat berýär. Düşündir halka. Maşgaladan başlamaly. Maşgalaň içinde dogry, terbiýe we siýasat düşünje bolmaly. Birek ýerini gollap, birek ýerini agdy bir bolmaly. Bizde şol agdy birlik ýok. Men bir çykyşymda şundan bir kiýilmeli aýdypdym. Iň gaty betbaşçylyk iksany Atalıoğlu'nun salan Türkmenistan'a betbaşçılığı, iň ulug betbaşçılığı bizim maşgalamyzy yıktılar. Bizim maşgala institutumuzy, ýagny maşgala gurulan sistematyny ata-babadan gelýän, ýagny bizim milli däp desturlardan çykýan terbiýeleri ýatyrdylar. Häzir atasy ýa ejesi ýa kakasy bir ýerde getipýär, çağlar öz enesi atasy bilen Türkmenistana getipýär. Terbiýe galmıyor. Maşgala pıtraya. Kakasy daşynlap öýlenýär, ejesi içinde görgülü közenip durmuşa çykýar. Ya da şular aýryşýar, maşgala bozulýar. Olam ara wagt salynýar, ýa-ni maşgalasyny saklamak üçin bir adam daşyna çykýar, ya aýaly, ya kakasy we şoň bilen maşgala bozulýar. Sebäbi 3 aýlyk çykmak, 6 aýlyk çykmak, ol bir zat, 1 ýyl, 2 ýyl, 5, 10 ýyl çykmak ol ikinji zat. Ne şu zatları egerde bizim milli liderimiz hakyky bolun bolsa düşünüp maşgalany galdyrmaly. Türkmenistan nämeden ibaret? Gidişik maşgaladan. Maşgala ve şu maşgala toparlardan Türkmenistan döwleti bar. Türkmenistanyň halky bar. Halka hiç şeýle gorlup kömek ýok. Gaýtyp pytra diýerler. İlat ýasýarlar. Düşünjesiz, namussuz, watansyz ýöne bir ilat ýasýar. Yani şu esasy Türkmen halkynyň tragediýasy. Biz şuna çedi, ýa ünsüňi çekçek bolýar. Şu zatlary ünsüňi. Hormatly vatandaşlar, indi aýdym. Murat, ýani sen dogruda bellek geçdi. Menem aýtjak bolýar gaýtala. Gözde şol EJKK şeýle bir häzir zat bolup oty, ýaman kynçylyk benem düşünýär.
Dini on özgünäsi de bizim halkımızın tragediyası. Sizden belli geçtiniz. Şu bizim hemmemizde bolon için bir maşgala haramzada tohum bizim bar bağlığımızı eyle keseklere berip bizim halkımızı dünyada avar etti. Şol için şu kesel hemmemizde şol adam komşusunda da var. Şol için ken bunu özüne nemetmedi. Böyle biz aytacak olyandan özüne gel. Sen çağan şol. Sen çağan kanun esasında hareket etti. Özüm kanuni borcunu yerine getirdi. Eğer kimde kim bir cinayet bolyanını görüp de sesini çıkarmasa kanun esasında şon karşısında cinayet işi kalır diye. Şu atlam eğer şon kakası öz çağatını iyi bolmanına şonu bar nämetseniz edin bir kanunçuluk şonu ettiyse o kakası cinayet işe baş koşuyor. Kakasının konstitusyonlu borcu şun şonu bilmeli, çağatın nerdeliğini, näme için arlık gelineni bilmeli, näme konstitusiyon haysi punktlarını, bodollarını toğramalı, ondan adaletli suud etmeyi talep etmeli. Şoňa da bizim hemmemiz, bütün Türkmenistanlı şoňydylar, bütün dünya şoňydylar. Biz bilen habarlaştın, aýtdyn, başarsa da zat diýerler şoň. Ol adam töwene, ol adam çağasyny adaletliği, kanun esasında şo bilen nemedilmegini talep etdi. Bolly. Sağ olun Muhammed ağam. Yine emhime teröristler var. Öýlerine de gelýärler, daýýarlar. Ay daşnaklar dinlemem. Biz size kanunları berca etmeni öğreteceğiz. Biz size kanunları beyliklerden berca ettirmeni öğreteceğiz. Biz ülkeşkada öğretelim de okuyalım. Şoň üçin şol gelýän emhime teröristler size alu tehnologiýasyny aýdyp, ay bular dinleme, bu ýurdu ýykjak bolýar. Biz ýurdu ýykjak gel, biz ýurdu gurjak bolýar. Ýykylan ýurdu galdyp gurjak bolýar. Onu talajak bolýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, gelin bizim bir ýene bir video seyredelim. Şu ýerde bizim gahrman maşgalamyz, ýani aýal maşgalamyz Soltan Açylowanyň çykyşyny seyredelim. Türkmenistanyň içinde bolup şu ýaly çykyşlar edýän aýal maşgala öňe çykyp adam haklaryny goraýan aýal maşgala biz berekellah diýär we her wagt şoň gollawyny. Ine men size bir kiçik video görkezýän şol soňky çykyşlaryndan. Bir minut. Şu sesimiz men bir minut başlayan başlama soğrayan sesini oğrayın men bir minut. Muhammed ağa, men sesini oýançam size bir soru berýän, siz halkymyza düşündürüň. Ine üns beren bolsaňyz, Serdar we Gurbanly Berdimuhamedowlar eýýem 2 ýyldan bäri 20-nji ýylyň martyndan bäri 1,5 ýyl diýsem bolýar, Türkmenistany ataly oğul dolanup gelýär. Näme ütködi, näme ine ýylyň soňy, näme netijeler kazanyldy, näme ütködi, näme Türkmenistana ine soňky 1,5 ýylda näme getirdiler. Şu boýunça bir gysga çaýtsaňyz, ine men gysga aýtsam, interneti açman gaýtyp pes etdiler. Gysga aýtsam, daşary ýurda çykmany gaýtam mümkinçilikleri köpeltmän pes etdiler, viza girdiler. Türkmenistanyň içinde inni öýme aýlanyp, ýani adamlara täze belläýmän, täze köçäp çykmaň,
ine beýtmeň, eýtmeň dip eýýem öýme öý aýlanýarlar. Öň köçelerde tutup baryň öýüňde girýän ýeterler, inni öýme öý aýlanýarlar. Ine şu ýaly ýanky erwet konstitusiýany bozýan bir topar hereketler boldy. Ine şu barada bir gysgaça gurrun berseňiz, men oňa çeldi şu awja seredeýin. Birinciden şoň getiren Türkmenistana peýdaly adyny aýdyn. Häzir olam Serdar Berdimuhammedow öz ejesine kömek etdi. Sebäbi Gurbanuly Berdimuhammedow öz ejesini äsgermeýärdi. Hiç wagt şonu ekranyny görkezmeýärdi. Öz aýalyny iççe de görmeýärdi. Serdar gelenden soň Berdimuhammedi öz kakasyny mejbur etdi, ejesini ekrana çykardy. Eýlek beýlek gidenine ýanyna alyp gitdi. Birinji edendady şol öz ejesi hakynda. Ýöne Serdaryň özü bolsa Türkmenistanda hiç edendady ýok. Absolutny hiç edendady ýok. Ol diňe bir robot ýanak hemme kişe gülkünç boldy. Döwlet dolandyrşam bir kul ýanak, kıymyllamany. Robot ýanak oturup el ýagyndan şeýtler oturýar. Gepem ýazygly öňünde şonu okap berýär. Başga edendady ýok. Ne ekonomistki taýdan, ne agrar problemasyny çözdü, ne sosial problemasyny çözdü, ne azatlyk meselesi. Hiç şeýle şu adamyň edendady ýok. Gaýtam oň çertine inni kakasam kaptalından bir hukumet kurup adamları inni iki bolup köşeýärler. Inni adamlar iki çäre gatnaşmaly bolýarlar. Her gaýsy gitse şoň öňünden hukumet ýolbaşçylary öňüne adam çykarmaly. Şoň edendatlary. Şol üçin bular ýuwaş-ýuwaş gidiberdi häzir. Serdarym özüne gelse şu hili hukumet dolandyrış. Ol ýaş adamy hiç şeýle gabat gelen agam öz kakasyndan utanýar, dünýäni görýän, anglisçe bilýän, dünýä bilen ara gatnaşyk açýan adamda çala sowist bolsa, şeýtirip ýaş bolan dünýäni öz ýurduny dolandyrmaly. Beýle gülkünç bolmaly. Şuň özüm şulan ikisiniň arasynda bir tohor dawalara getirer. Şolam hökmen bolar. Ýöne o dawa bizim dawamyzda men şolan etýän işleri bilen hem işim ýok. Men esasy adam şu karamdady tohumdan ýurt dindarmarlyk. Sebäbi şolary hukumetden aýyrmasak, biz ýurtda hiç şeýle çäre görüp bilmeýär. Biz dige iki tane jinaýatkary aýyrmaly. Kanallar bilen biz oňa düşünşer, ýurdumyz düzeldir, ýurdumyzda dürli reformalar hem geçirip biler. Eger şu karamdadylardan şu hukumy diýdi. Sağ olun Muhammed ağa. Ine videonu men görkezin. Gelin şu Açilova, Soltan Açilova boýunça biz video seyredelim. Hormatly vatandaşlar. Akında şahirin hormamızdan bolan haram horbaylar ýurtda bir ýandan ýyka başlady diýen zamalatynda ýaşamaly bolandygymyza juda gynanýaryn. Ýurt ýolnaşçylary Berdimuhammedowlar her ýurtyň tebigi baýlyklarynyň gelýän terişdeleri öz haýryňyza ulanyp, gerekmeje köşkler gurup, seper haga soňuryp, özüňizi öwdürmek üçin şady horramlyklara sarp edip, ýurtda halis çökeldiňiz. Garyp halk bolsa, öňküden hem garyplygy iteler. Garyplaryň beýwagt ölümlerine sebäp bolýarsyňyz. Sagnyp pudaňy çökerip, ilatyň beýwagt ölümlerine getirdiňiz. Adyk bolçylygyny döretýär diýip, bazarlardaky harytlaryň bahalaryny garyp halkyň el ýeterinden has ýokarda goýup, bazarlarda bolçylyk diýip öwünýärsiňiz. Ilatyň ýarpy bölegi bolsa, çörek pulsyny hem tapman, gara günde köpenip ýaşaýarlar. Towuk etini öndürýär diýip telewizorda öwünden telekeçileriňiň hany bitiren işleri, ýurtda ilaty iň arzan önüm bolan towuk eti bilen hem üçin edip bileňiz o. Äderki wagtda ilat towuk kowalarda közenip, towuk etiniň hem ýumurtlaryň nobatyna durýarlar. Ony hem Türkiýeden de Iranyň satyn alyp getirýärsiňiz. Özüňizden sizin öňen zat ýok. Arzan un bilen, arzan çörek bilen, arzan towuk eti ýumurtla bilen
ila Türkçe bilmem garip halkı odurkudan hem tozdurduğunuz o yerlerinde adık bolçuluğunu bürünü hem de oturmaldan ila tadir olan ağıtı hem o yerlerinde yeterlikten o yerlerde yollar yok köçeler dargap yatır köpürler yok ağıt su yok ila tergerdan önde yaşayan ila tın yar pübölüğü daşarı yurtlara etlen çüçen gidip ne bir maskaralar bozulup çağırar yetim galyarlar. Şimdi sizin yeten bir taraflık dereceğiniz, şimdi sizin yeten karıştırılık dereceğiniz, sizin ödünüzü öldürmeyi, ödünüzü oradan takmayı, diyeceğiniz ödünüzü öldürmeyi bilirsiniz. Garip halkın halinden haberleyen yok. O yerlerini ağdamanında, hutpay tadın ödünde, menin yaşayan cayımda, mektebe var bilmeyen çağalar var. Bunu daranı görüp bilmeyen köp çağalı maskaraların çağaları oğurluğa, dilekçiliğe yuduryalar. Olardan mektebe var bilmeyen çağalar var. Ama bu zatlar hiç kimi gıdıklandırmaya. Sizdine ödünüz öldürmeyi bilirsiniz. Televizorda tağdan iyimitlenmek barada görkezen mahavatlı gepleşiklerinizdeki almanarlara, iyimişlere teredip garip çağalar ımtınmak bilen on yarlar. Oların çörek puntu alada. Sizin önem bildiren yaşlarda olsa narkotik cisimleri kullanıp, narkotik cisimler satıp, 3'ten 4'ten aftolog edinip, hälisinde türmelere girip çıkıp görler. Bilim pudağında, bilim alyan yaşlar yok. Olartına paraforluğu öğrenerler. Sebäbi olar enesinin atasının arkasından ýokary okuw mekdeplerine hem para berip girýärler. Olar şol berilen paralarını nädip ýygyna alyp bolar kandiýan pikir bilen ýaşaýarlar, öwrenýärler. Narkotik cisimler ýurdan ýerden gelýär. Onu Milli Hukuk Komitetiniň işgärleri we gümrük işgärleri, migrasiýa işgärleri bilelikde zemleşip ýurda narkotik cisimleri getirýärler. Emma biz uçara minmeli wagtymyzda bizim hemme ýerimizi barlap, bizi iki ýere renklerden geçirip, migrasiýanyň hem de hukuklyk bolanyň işgärleri bizden ýol satlar gönderdiler. Şolaryň narkotik cisimler bileşip terkepden geçirip getirýändiginden sizin elbette habarınız var. Olar sizin arkanızdan pulluk vazifetine dayanıp narkotik cisimler ýurda arkaýyn getirýärler. Ýurdun ýaty narkotik cisimler ulanýar. Elbette bu zatlar sizin görkezmäňiz bilen ýedilýär. Sağlık pudandan çöktü. Tenagatından çöktü. Oğlu hocanından çöktü. Sağa her hepde hemme rakbulalı güllük deyip hasavat beren hakimlerin, ministerlerin aňarsa 3-4 ýyldan türmeden çykýarlar. Ýurt bolsa çöküp barýar. Sizdiňe ýalyn maglumatlar bilen öz günüňiziň geçenini bilýärsiňiz. Berdeňde ýerleşýän Teleboýun hastahanasynda näsalaryň ýatmaly kravatlary ýalaňaç dur. Olarda ýorgan düşek ýok. Kimde kim hastahanada beçerhan çakwarsa, öz ýorgan düşek bilen hastahana girmeli. Derbarlar öz hasabyna iýmedik naharlaryň üçin pul alýarlar. Okurdagyndan anyýynasyny operatsiýa etdirip ýatan agyr hastar ýanmasa-da ýatan günne hem 100 manat nahar üçin pul töläpdir. Haçanda näse men ýanmasa-da ýatan wagtymda nahar iýmedim. Puluny töläjek gelýände oňa sen narkodan açynman. Nahar ýanyň ýadyna düşýärlerdir. Sen nahar ýedin diýip oňa iýmedik nahar üçin 5 günne 500 manat pul töledipdirler. Niýat hatahanyň ýanmasa bölüminden hem şeýle maglumatlar çykýar. Bölümiň lukmalary hasalaryň hasabyna naharlanýandyklary aýdylýar. Gitaýçylygy, paraxorlygy öwürlen hastahanalaryň halinden habar almaga atalog tiren wagtyňyz ýoga meňdiýär. Hoçalyk tarapyndaky ähli idara kärhanalaryň hyzmatlardan gelýän giýdirjilerini arkadaş şäheriniň guruluşyna diýip ellerinden alyp gidilýände barada maglumatlar bar. Hastahanalarda, şifahanalarda bolsa, hatda lampalar çalışmaga hem pul ýok. Onu ilatyň hasabyna çalışýarlar, ilatyň jüýtine girýärler. Arkadaş şäheriniň guruluşy üçin niýetlenen milliardlar feriştelerini ýaratap edilýär. O gülükçilik barmy? Sen onu orar hemde durdulysyal jinayetkarlaryň eline berdin. Onun gatdandan bolsa ilatyň jüýtine girip pul ýagnalýar. Orar bilen durdulysyn. Ol pullary näýle karp edilýändigine elbetde kontrollyk ýokdur. Olar siziň anamda adamlaryň. Şonuň üçin olaryň hertinde 3-den 4-den elita jaýlar bar. Durdulyk özüniň 5 ýyl güllikde saklan elita jaýyna ýakynda oğluny göçürip berkendigini bilýärmi? Elbetde olary jaý toýu bilen gutlanýar. Durdulyk özünde näçe hali elita jaý bardyny hasabyny bilýän barmyka? Özüňiz başyňyz agyryp baldaňyz filan wagty her ýere bir uçarymlyk Germaniýanyň doktorlary garşy bejertmäge eňärsiňiz. Siz öz doktorlaryňyza hem anam edeňiz. Sebäbi bilýärsiňiz. Sebäbi hedem bilimler ýetişdiren lukmalaryňyzda bilim ýok.
olar günlerini çärlerde geçirip, sizi öňmäge sarp edip, okuw kap bilim alan oklar, özüňizi seretdirmek üçin Germaniýanyň doktorlaryna sarp edilýän serişdeleriň näçediňi diňe sizlerdiňiz. Halk onu bilen o, halk öz saglygyny seretdirip bilen o. Bayram Ali'nin vatandaşan birleşiginden härendesini telekeçilere elinden aldıran, öýsüz hep işsiz, 42 ýaşly adam ýok olan Annuradova Gurbangulyň garby çyşyp içinden gam gelip Bayram Ali'nin durky täzelenen hassahanatyna ýutuşdanda oňa pulun bolmasa biz her edem zok diýip ony ýygyna gaýtarypdyrlar. İşlemeýän öýhoçlukçylaryň tarlyk Kmalat 50 tenge aýdan ýerden bolsun. Şo sebäpli ýyla tarlyk ätýaşly pasportyny hem edinip bilen o. Elbetde siziň üstünlüğiňiz, siziň gazançyňyz, siziň ýylatyň jübüsine girip, ýylaty kösemek üçin etýän oýunlaryňyz, Aşgabatyň onkologiýa hastahanasynda näsaglary şöklen bilen bejerýän enzamy ýoklanyňda bäşäp diýil boldy. Arkada Dunu keseller aşgabatly ýaşaýjylar ýol söküp kösenip mara edip şökle bejerisini alýarlar. Dermanlaryň bahalary ummanyň çykdy. Meniň özüm nukleýa diýen tanjym dermanyny 700 manada, Derexin diýen tanjym dermanyny 230 manada, Terabirlin dermanyny 750 manada alyp öz saglama seretdirmeli bolýaryn. Ondan başga Panangin, Kakarnil, Albima, Endokarinon, Astalon dermanlarynyň bahalaryny görseňiz özüňiz menen gowulýansyňyz. Ýa-da kesilip 630 manat berýän pensiýawy şol dermanlara ýetirip bolýandygyny ýa bolmaýandygyny oturup pikir edip bilýärmi? Meniň ýaly ücretli pensiýa alýan, meniň ýaşymdaky garrylar elbetde bir menden, olar müňlerçe, emma ücretli pensiýasyny gerekli dermanlaryna, iýmitine ýetirip bilmeýän garyp hatdan habaryňyz ýok. Baýlar bolsa haram pullar bilen barhaba ýerler. Milyondan gowrak halkyň işsizlikden kösenip daşary ýurtlarda entep Muhammed ağa, ine şu ýaly bizim gahrman ayal maşalamyz Türkmenistanyň içinde ýagdaýlary düşündirip berdi Muhammedowlar ýüzlenýär. Doğrudan şuň aýdýan sözüni men köp sözlerini dogry, ýani gorlaýan, hemme sözlerini gorlaýan. Sebäbi ine ministrler, vice-premierler işten gidýärler. Olar ýanky işde öküden kemçilikleri boýunça 5-10 ýyl basdym diýip 2 ýyldan goýberýärler. Ine Mansur Mendiýew 12 ýaşady, 12 ýyl ýa-da 49 ýaşady. Adam haklaryny goran oglun, öz vatandaşlarynyň haklaryny goran ogluna narkotikanyň türkmeye atdylar. 12 ýyldan bäri, 12 ýyl, 22 ýyldan 12 ýylyny oturup, häzir Banisada 2 ýyl şunu çıkarmasalar şol adam ölýär. Şu ýaly maskarçylyk, şu ýaly kanun bozmokçylyk Türkmenistanda. Şul ýatşarmyka öz-özünden ýa-da ýene-de biz galyp, ýani halk bilen şunu aýyrmaly we şul bikançylyklary, şul ýani betbagçylyklary ýatyrmak üçin şu iki sany
haramhor, ýagny halky ýan genotsid eden Türkmen halkyna Türkmen halkynyň tragediýasyny ýazan adamlar, ýatan adamlar Gurban bilen Serdar Berdimuhammedowy aýrmasak düzelmez diýýän mene. Näme pikir diýýär? Şu açylygyň çykyşy boýunça bir öz pikirini aýtsaňyz. Ve şu 74 yaşındaki ayal, özüm Türkmenistan'ın içinde. Hükümet her nettirip gördü şunu. Her nettir vurdu, komşular bilen düşman şun öyüne barman dediler, çağalarını işten çıkarttılar, hem medat etti. Göğüne imanlı adam, vatanını söyleyen adam, şunu yanak oluyor. Şun etkiyen tesirim ören güçlü, yeketek ödü. İnni, şun adam vatanını söyleyen mi? Şun adam dindar adam mı? Şu adam öz çağılarının önüne borcun yerine getiriyor mi? Ya Melik verdiğin kakası yani korkup titrep korkusundan nimetçiğin mümmen otu. Öz çağısından atkaz etiyen adam. Şol için men hemişe çıkışımda etiyen korku adam yüreğine ise adam binamız etiye, bir vicdan etiye, dinsiz, imansız etiye diyelim şu. İnni şu da şu ayalı kollap çıkış etiyen adamla şu ayalın aytiyanını hiçbir ne doğru da atmam Türkmenistan'ın için. Hemmesi yeke şunu eşleyen adamın yüreğine cünk bolup düşüyor. Birce yalan söylüyor. O zaman şunu kollamanı biz kimi kollayalım? 74 yaşında ödüm vatandaşlar. Gelin biz kahramanlığımızı kollayalım. Hiç olmanı. Yurdumuzu halat etmeni. Şulara adalet veren adamla bizim düşmanımız. Şundan kaçıp soğulup olmaya. Buna günme eğer sen korkmayanın bilsele günme sen üstünden izdivaç edip başlayarlı. Sen bunun erbetleştiriyarlı. Sen üstünden planlaştırıyarlı. Şu birden özüne gelip de bizim karşımıza burada diyamasın. Şol için bunu otuqa men günüm qov bolar dep pikir etmem. Absolutne pikir etmem. Şu dünyada hemme yerde belli da. Diktatörden korksa ol beter üstünden izdivaç ediyor. Beter seni köseyer. Beter seni horluğa mecbur ediyor da sesini çıkarıp bilmer yana. Kulçuluk dövründen tut ta feodallara ta şu neçelinin dünyanın nerede diktatör oldu şunu yana. Özlerim oğurlayanlar pullarını nemet yerli özlerini güçlü görketecek oluyor. Yurda halis çöküldüğünü garip halk oldu. Şol için vatandaşlar korku diyenlerdi yüreğinizden çıkarın. Siz yekede dünyanın yüzüne öz vatanını söyleyen Türkmenistan'dan tamını gördüğünüz günme artıya. Biz hemmemiz sizin iyiliğinizde dur. Şol için Türkmenistan'ın içinde korku oturma. Kanun esasında, kanun yerine getirmeyene talep edip de hareket edin. Biz hem sizin iyiliğinizde. Ağrık borçlarım. İnni, ben yine şurada buradaydı, Murat bellek geçti. Şu ayal, neçe yıllar Azatlık Radyosu'na şun yanak reportajları beriyedi. Yurdun içindeki kanun bozulmaları Azatlık Radyosu'na iyi veriyedi. Şu hadirki yol başçısı şunun işten ayırdı. Berdimuhammed'in gönüp nemesi boyunca, haişi boyunca. Şunu işleden ap, gör, şunu işleden ap. Yoksa eğer şu adam şu tadı işlese bana vaattiğime kıyım. Ve bir Amerika radyo istansiyatının afzalını işgari biraz zaşitası oluyor. Şu karamdadılar şunu şu zaşitıdan mahrum etti. Men şol için çıkışlamda ettiler. Şu hükümetin, şu neçeliğin, şu drone eden ettiliğine ruhsat veren mekanizmlarının biri şu dışarı yurttaki drone şunun setleri, döröden setleri, ort diplomatları, yalandan döröden prava zaşitli kuramaları,
yalandan döredilen opozisiyaları özlerinden korkup özlerini anı tavşırmasıyla deyip yalandan partiye döredip özümüz opozisiya deyip hiç zat etmeyen bana zat diye mesele bolya diyenden Azatlık Radyosu'nun işgärleri ki hiç zat edeti gelerek dine aylık alıp iki taraf radyo saklayacak bolyan. Biz şulardan dinmeli. Biz şulardan din tap. Berdi Muhammed'e kömek etyen mekanizmaların bir dadını ayırıyor. Bir direğini ayırıyor. Şol için täzeden bir tofor biz prava zaşitni kuramalar döretmeli. Täze partiyeli koydaşlar yurtta döretirler. Onu inni, onun üstünden dünyanın yüzüne informasiya barmasın. Täze döredölün üstü bilen barsın. Onun dünyanın ünse Türkmenistan'a köp bolur. Olmadı. Bolya, sağ olun Muhammed ağam. Hormatly vatandaşlar, ine men häzir ýürüýte surgat goýdum. Mansur Mengelov boýunça men ýene bir ýere gaýtjak bolýan. Mansur Mengelov pravozащитник. Şul adam oğlun 2012-nji ýylda 22 ýyla basyldy. Özüniň adam haklaryny gowrap, adamlara kömek eden üçin. Ünsörüm, iksan diktator, vice-premierleri, ministrleri tutya ogurlukda 2-3 ýyl basyp çykaryp goýberýär. Ýöne adamlara kömek eden adam bolsa basyp 22 ýyl berýär. Ine şul oglun Mansur Mengelov hakyky Türkmenistanyň gahrymany. Gaýgysy Atabayev ýaly. Ýöne bu gahrymançylygy başgaça. Şu ýaly gahryman oglanlarymyz bizde köp däl. Biz şu ýaly gahryman oglanlar bolan soň türkmen halky bar. Ananyň. Egerde şu ýaly oglanlar bolmasa 100 ýylda şu ýaly adam döremese biz barada aýt biljek adam ýok, aýdylyp bilinjek adam ýok, aýdyljak adam ýok. Gahrymany ýok. Anyň islerini halky. Siz halka seyrederiňizde şu gahrymanylar birinji bilen ýak atlar çykýar. Egerde gahrymanylar bolmasa ay bir kim bilýär bir türkmenler. Niýedeki bir türkmenler boldy. Ine şu Mansur Mengelov bizim gahrymanyz. Biz şula oglany hakyky gahrman hormadyny goýmaly. Türkmenistanyň türmesine oturup 11 ýyl oturup 12-nji ýyl gidenne bir täze oglany halak edýär şöyle. Ona bütün dünýäye ýaradip şoň en atasyna ýaky getirdip şonu halas etdirýär. Türmen içinde. Oraya gahrman köp däl. Ine Açilova, Sultan Açilova gaýdusuz aýalmaşgalar. Olum bir gahrman. Şu ýaşynda adamyň haklaryny goruýar. Şu wagtda ine biz öz çağımynyň haklaryny gora bilemzok. Şu orsetden közün getiripdir şol oglany, ýa mäli şonu baryp ýa sora bilemzok gorkup. Dine gorku däl berdi. Biz hökümete seyredilmedi. Hökümet bir ýa-ni Allahdan ýokary bir, Hudaýdan ýokary bir zat diýip seyredýär. Hökümet kim? Bihepler, yallaklar, halkın pulunu oğurlap baranlar. Onu günle konstitusiya etmiyorlar. Sormalar, talep etmeli varıp. Şuraya deyyuslardan, yallaklardan. Şunu korkmalı. Halk talep edip, yani niyeliklerini bildirip başlasa, inanın size hormat koyulur. Şunun için, hormatly vatandaşlar, Mansur Mengelova azatlyk. Mansur Mengelov 2012-nji ýylda 22 ýyla basyldy. Mansur Usenowich Mengelov ol adamlaryň haklaryny goran bolan, buluşlaryň haklaryny goran bolan. We beýlik adamlaryň haklaryny goran bolan. 24-nji noýabrda 2023-nji ýylda şul Mansur Mengelov 49 ýaşady. Inanyň men habarly köp ýa-ni Mansur Mengelov boýunça bolup geçen maglumatlar boýunça. Şul oglan inniki ýyldan soň geçirilmeýär. Oň ýagdaýy has erwet. Onu aýagy çüýrek dur. Biz hem ýere ýazyp ýörüz Mansur Mengelov boýunça, aýdyp ýörüz. Şonu hökman türmeden çykarmaly. Ol pravozащитниклер, ol ýa-ni administrativny iş. Ýöne halkymyz tanamaly gahrmanlarny. Halkymyz ýa-ni şoň garnaşlaryna, şonuň Türkmenistanyňky bar dogun garnaşlaryna kömek etmeli. Bar öz duýgusyny bildirmeli. Biz habarly Mansur Mengelova gol ýaz, salam aýdyň bizim tarapymyzdan
Merdoglunyň bir diýip bir sözüňiz bar aýdaýyn içinde. Olaýda da marda ýaşaýanlar. Aşgabatly, Lewaply, Daşowully, Balkanly, Maryň üstüni geçdiňiz öýüne depseçiň. Golluk berin. Sebäp ol adam öz ömrüni goýdy. Türkmenistanyna kanunlar işler ýaly, adamyň haklaryny gorar ýaly. Inanyň diňe şu Mansur Mengelov üçin atal ogluny basmalydy. Diňe şu adam üçin. Men beýlekler, beýlik gahrymanlar ady eşitilmedik, habarsyz gahrymanlara aýdamagam. Şu ýaly bir çykyp aýtmasa bizim habarymyz ýok. Şoň üçin Mansur Mengelowa azatlyk, ondan başga da Allamurat Korkhanowa, Murat Düşemowa, Nurgeldi Hallykow, Murat Övezowa mälik berdi Allamuradowa azatlyk. Ve başga Türkmenistanyň 10%-nyň goly ilaty türmelerde ýatyr. Bir güne udo boýunça ýa-ni suud edilmedik materiallar boýunça 10 ýyllap ýatyrlar. Näçip enatasy otyr. Näçip enatasy baryp türmen öňüne nägeliklerini bildirýär. Näçip içeri işler ministri var. Näçip içeri işler ministrine baranok. Näçip enatalary, dogunlary, aýallar, çağalaryny üýüşüp ýa-ni näme baranoklar. Ministersiýa Ýustisiýa, Adalet ministrine. Näçip prezidentiň köşküne baranoklar. Näçip bize dogunlaryna şerekkä, näçip bize maşgalamyz gerekkä. Ýöne aglap, ýa-ni ömrüni otursak, hemme daha çözülür diýip pikirler. Hiç tatlı. Bir daşary ýurtda şulaydan aktivistleri ve başga ýa-ni bilýän adamlarymyzy gorumak üçin hatlar ýazýar, duşýar, basyşlar edýär Türkmenistana. Ýöne ol ýeterlikde. Halkam hereket etmeli öz ýerinde. Muhammed ağa, biz baram. Aydın hanım. Burmut men şakynna aýdyn bende Mansur bir edendad var. O wagtda bir siyasi adamam da hiç bir opozisiýonyň topar bilen ara gatnaşygam ýok. Türkmenistanyň içinde video dogy. Edendady diňe kanunçylygy hökümet işgärlerinden talap edýär. Öz watandaşlary dartlaryny kösetele, şolaň hakynda bir kanunçylyk etdi, şoň öňüne düşüp şolary kömek eden adam. Şol üçin diňe şu türmede ýaty. Watandaşlar görün, hökümet şunu türmeye basmak bilen beýlekleri gorkuzmak üçin. Yani mälik berdiň kakasy ýana dinden, wejdandan çykarmak üçin etýär. Şol üçin şole biziň şerefimiz, wejdanymyz. Biz şolary gorasak, biziň kakamyzam ertikün çağatyndan atkaz etmerýana etýär. Şol üçin watandaşlar şolary gorak. Murat ýene bir ruhsat bersen, dün İran'da bir tane aktivist aradan çıktı. Türkmen aktivisti. Hemen suratını görünüyor işte de. Ahaneke. Mon adı Sirus Babayani. Bir neçe yılla İran'ın türmelerine oldu. Son boşadıllı. Boşadılığından sonra Türkmen devişli näme etmeli bolsa Türkmenlere etti. Şu adamdan bolon üçin İran Türkmenleri Şah rejiminin generallarynyň alan yerlerini şolon elinden alıp garip Katar'a yersiz adamlara tapşırdı. 30 ýylla, 40 ýylla şol çağala şolon eden kahramançylykly hereketiniň netijesini öýli, eşikli, yerli boldylar, öýlenip bildiler, maşin alyp bildiler. Şu neçelinem şu ýerde şolon ellerine. Şol üçin şun ýadak adamlar bir halkyň namusyny, wejdanyny goraýarlar. Bir halka öwrýärler. Şol üçin yatan ýeri ýakty bolsun, bütün halk tilap şu atlym gede şu adamy hemme Türkmenler tileýär. Hormat koyuyor. Şoň galanlaryna hemme kişi tesliyet aýtýar. Şunem şoň ady inni diri, inni şol adam hemişe diri. Sirus Babayani bütün Türkmenler kahramany. Hemişe de biziň aramyzda bir kahraman bolup galyndy. Şol üçin watandaşlar bir derek ýerden gorkup
öz çağalamynyň atkaz etmäli. Öz çağalamynyň geljegini bozmaly. Öz ýurdumyzy keseklere talatmaly. Özümi de biwejdan binamys bolup şu dünýäden ötmäli. Öz çağalamyda kahramançylygy sowgat goýaly. Şolara şonu miras goýaly. Haçanam kahramançylygy öwrentele, öz ýurdun söýmägi öwrentele çağalamy. Öz ýurduny söýmäni goramagy öwrentele biziň geljeklerimiz bagtly ýaşar. Sağ olun Muhammed ağa. Hormatly vatandaşym, men kiçik reklam edeýin, ruhsat berseňiz. Ine biz soňky bir ýarym ay oturmadyk, biz işledik. DWT ýapylanyk, DWT hereketde ilmidan, ýöne mass mediada hereketlerini açyk duruzdyk sebäbi oňa bir topar ýanky netijeler var, oňa bir topar zatlar var. Şoň näçe durulmagy üçin biz täzeden işläp başlajak bolýar. Ine ünsüriň bizim saytymyzda ine täzelikler gidip durandyr. Ine 15-nji dekabrda soňky çykan täzelikler, 14-nji dekabrda, 14-nji dekabrda, 12-nji dekabrda makallalar ýazyp durandyr. Ine şu sayta girin, şu ýerde täzelikler diýen ýerde novosti. Ine hemme makallalar gidip durandyr. Jurnalistlerimiz işläp dur, bolup geçen zatlar görkezip durlar. Şoň üçin bizde durmak ýok. DWT hiç wagtdan duranok, her wagt hereketde. Oň daşyndan biz hatlar ýazýat, politikler bilen duşýar, siýasatçylar bilen Ýewropada we häzir uly bir ýanky duş gurnap dur, Ýewro parlament bilen şo ýerde Türkmenistan we Merkez Aziýa boýunça biz duşlar geçirmeli. Strasburgda we ýanky Belgiýede, Brüsselde. Hormatly vatandaşlar, ine şunuň bilen biz efirimizi torýar. Ýene bir gereksedi men haýyş edýän DWT toporno çlen znoslar tölemeli, ýagny özüňize DWT diýip hasap edýän bolsaňyz, ýa-da şul demokratik opozisiýa kömek etmeli, şol görüşýä, şol näçe biz finansiýal etsek rezultatlary ýa-da netijeleri çaltalarlar, ine şol görüşýä diýip kömek etjek bolsaňyz, ine siz biziň saytymyza gelip bilersiňiz we şu ýerde ýörite donation diýip, ýa-da donate'a bassaňyz, ine şu ýerde ýörite donate'lar çykýar. Şul görnüşde donate edbilersiňiz. Bize kömekler gerek sizden, sebäbi biz sizin üçin işleýär. Biz öz pullarymyzy goşup, biz öz pullarymyzy goýýas, ýöne ýeterlikler. Biz rezultat, netije çalt gazanmaly. Bollunny şul ýer ýurdunlar bizi şul ýaşatma diýal etdiler. Indi biz şunu aýyrmasak Türkmen halky ýaşatdy. Soň arasa saýlawlar geçer. Saýlawlarda istenen adam öz kandidaturasyny goýup, istenen adam saýlanar. Azat saýlawlar. Birinji gedek Ýewropa, Amerika, bütün dünýäni çagyryp biz azat saýlawlar geçer. Egerde haýsam bolsa bir komissiýa şu azat däl saýlawlar diýse täzeden geçer. Şu azat saýlawlary prinsipiýerine biz geçirip, bütün dünýäde bizim boljak prezidentimiz, bizim boljak parlamentiň güýçlüligini, halkdan saýlananlygyny we halk üçin işleýänligini görkezler. Şoň üçin bu iksan diktatoryň soň geldi. Siz soň sahnalaryna seýredýäňiz, ýanynak diktatorlyk gollayan çynowniklar, ýa-ni işgärler, men sizi bilenýän ýapyşyp ýörmän. Ýapyşsaňyz şoň bilen gidersiňiz. Emheme terroristlara ýene bir güýlenýän, siz vatan düşmanlary bolmaňyz, halk düşmanlary bolmaňyz, besediniňni, sebäbi hemme edýän işleriniz ýazylyp gidip oturundyr. Pikir etmeň, ay bu zatlar ömürlük diýip. Ýok. Putin ömürlükde, Putin ýykylyp otur. Kim ol gurban? Kezzap, bu torun kezzap. Dom правлениýede kiçik etragyny dom правлениýasyna ýolbaş bolmaly adam. Özüňi milli lider edip arkasyna giden kezzap bolup ýatyr. Bu zatlar biz durdur, onsoň ýa-ni esas kezzaplar öňe çykyp halkyň önüne bagşlama sorup hemme mülklerini alyp şoň maşgalasy ýigrenler ýaly biz halka kim halka garşy görüşdi, kim türmede oturup halky gorady, halk üçin hereketler ölüp gitdi, gahrymanlar gahrymanlary közüp we hakyky kezaplary görkezler. Hormatly vatandaşlar, ine şunuň bilen biz öz efirimizi bu torýar.
Muhammed ağa size köp taňýaklygyny efire gelip öz pikirlerini aýdanyň üçin inni bir mun egerde bizim halkymyza ýüzlenjek bolsaňyz ýa-da aýtjak zadyňyz bolsa ine häzir aýdyp bilersiňiz. Men birinji ýa-ni hökümet ýol başçylaryna aýtjak bolýan. Men halkyň garşyna jinayet etdim, ol hiç wagt geçilýän nädir, ýatdanam çykýan nädir. Men berjek maslahatym ykbalyňyzy bir haramzada ýurt talap oturan hiç şoňa subutname gerekdi. Gönýöne geldiňem şu ikili öz ılgak gelýär o men jinayetkardy. Şoňa baglama. Şoň buýruklaryny ýerine ýetirme. Halk köçe çıkar, bugün çıkmasa erti çıkar. Häzirki gidişi bilen çaltlykdan etip bolsa çıkar. Hiç gurrunsyz oňa hiç şöpe edip oturma. Halkyň garşysynda gitme. Türkmen halkyna ýüzlenjek bolýar. Haçanam siz öz güýjüňiz bilen, öz edermenliğiniz bilen köçe çıkıp öz ykbalyňyzy çözseňiz, siz hem wejdanynıza dolanyp gelersiňiz, hem öz çağalaňyzyň öňünde borcuňyz ýerine ýetirdiňiz bolar. Hem asuda şu dünýäden gidersiňiz, biz geljeğimizde şu azat ýurdy, şu haramzada diktatorlardan dindardyk da öz halkymyzyň ykbalyny, öz ýurdumyň ykbalyny çağalamyza tapşyrdyk ki azat taýlawlyk esasyna öz geljeki ykballaryny çözsünni, öz rolumuzy ýerine ýetirdiňiz bolar. Şol üçin şu dünýäde ölsegem goý gowy döwleti öz çağalamda miras goýup gidelim. Goý wejdanly, imanly ölüp gidelim. Sag bolmaly. Sag bolun köp. Hormatly watandaşlar, menem goşşok bolýan pikir etmeň bir ýere gelip et berer. Ya Amerikan prezidenti geler, ya da Macron geler, ya da Putin geler, ya da Erdogan. Her kimin öz aladysy ýeterlik. Türkmen halkynyň aladysy, Türkmen halkynyň alady işdir. Şoň üçin her kim öz ýerine kijik başardyk biliçe kijik ädim etmeli. Nädiklerini bildirmeli. Köçede polis sakladymy, sormaly. Näme esasyna sen meni aşgabatsaň? Men gämeli, men tejenli, men ýaşlykly, men gäbirtli, men gypçakly, men ýanky daşowly. Näme esasyna? Näme Türkmenistan paýlanly meni? Aşgabat näme bir döwlet boldymy? Ýa-da daşowl başga döwlet boldymy? Oraya bolsa gelin bizi öz olsan, şunu diýmeli. Şu ýal diýip başlasan bura gorkýarlar. Biz ýurdu böljek bolamyz, biz diňli isleýäs. Aşgabatlam, Gämilem, Balkanlam, Daşowlam, Lewaplam, şu Türkmenistanly. Ülkeşke ýeri ýokdur. Ya kanun esasyna onuň ýanky bir statusy ýokurrak, oňky pesrak däldir. Näme şu ýaly bir kançykly Türkmenistanyny gelýär. Näme şu zatlar hiç ýerde kanun ýüzünde ýazylan diňe dil görkezme bilen edilýär. Türkmenistanyň esas bolýan zatlar dil görkezme bilen. Näme ikisany ataly ogul kezzaplar dil görkezmesi bilen ýörýär. Ýa ýeti güne tutsaň, ay bize hiç kim işletdiýem ýok. Ol ministrdir da, içeri işler ministri. O hem hemen ýolbaşçydyr da, o häkim etdi ony. Men ona beýle diýemok. Han görkezin bir dokument? Ýok. Men hiç talaýdym diýip garaşaklaryny bilýärler. Erti biz her eden şularyň çykaran kanunlary boýunça biz bulary suud etmeli tribunalda. Men size aýdyn, biz şura advokat bermeli bolýar. Advokat bersek, advokat bilen oturyp çykka, ýanky Saddam Huseyn ýaly öňüne konstitusiýal kanunlar goýarlar da advokat bilen her bir soraga jogap bermeli şunu. Şo ýerde ministra geçerler. Ýanky ine ministr etdi mene demok, ine vice-premier etdi mene demok. Ol öýtdi, buletdi, ýanky öz jenaýat işlerini başga birine sogarlar. Şoň üçin hökümetdäki işleýänleri duýdurýan, sersap bolun. Biz oturanda ýokdur. Biz gaty güýçli işleýär. Gerekli adamlaryň gepleşikle gidip dur. Türkmenistan azatlyga çykýar. Ya Türkmen halky ýok bolýar, ya Türkmenistan azatlyga çykýar. Şoň üçin bütün halka karşı bir adamın siyasaty ýözelmez. Halkyň siyasaty ýörer. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz gepleşigimizi bitirýär. Siziň hemmäňize birinji bilen jan halk alyp edýär. Ve geljekde hiç wagt bir gerek azatlygymyzy alan soň şonu Gurbanowada, şonu Muhammed Düýejerde, şonu Gurbanowlada, şonu ýa-da Putina ýa hiç kime gidirmeliler.
Kim adaatlygymy alýan bolsa garşyna çykmaly. Biz de çykmaly, bir gün çykmaly aýdam zok. Her wagt. Oğlum tutulum barmaly şu ýere. Goňşyňa bir zat boldum barmaly şu ýere. Düşünşmeli. Näme şeýle bolýar? Näme kanunlar eger ýok bolsa aýdym onda bize de bizem bir kepçilik edip bizem oğurluk edip bizem Türkmenistan ýaryp başlajak ýaly. Şu ýaly deňlik bolmaly, adalatlyk bolmaly. Şu Türkmenistana biz garaşýar we şonu etjek bolýar. Muhammed ağa, onu näme? Hormatly watandaşlar, sag bolun, indik gepleşikleri çelli. Yine de duşuklar çelli, sag bolun.